Ejeke uşuňuzga kut gelsin. Okuçularыбызга dam çoň rahmat. Ejeke özü görübüz. Alystan bolsa da, jakynda bolsa da ejeke özünün üýüne kelip ketdik. Bilip жүрөбүz. Barça näşinemiz menen dam görüşdük. Tabanymyz diýdik. Şu gelgen okşularga razıçılığыбызды aytabız. Kelbey kalgandardy düşünöbüz. İşleri bardyr, üýünde okutup atkandyr. Birok daima ejekebizdi estep жүрөбüz. Kançam bolsa da ejekebizdi gelip görüp güldürüp ketip turaylı. Nebereleri da saap imam menen ötsün. Çoňoýsun. Uşu gelgen baldarыбызга çoň rahmat. Kaçan bolbosun ejekebиz менен колдойм деген балдарыбыз келди. Келбегендерди да жамандабайбыз, алардын да өз иштери бар. Бардыгыбызга чоң рахмат. Рахмат, хуш келипсиңер.